Salam, Kuk Tema kanalyna hoş geldiňiz. Gelin bilelikde öýde towukly şaşlygyň taýýarlanşyny görelim. Bütün towugyň süňsüz ýerlerinden şular ýaly görnüşde böleklere bölýätini marnawat etmek üçin gabymyzda 1 nahar çemçesi un, 2 nahar çemçesi gatyk, 1 sany ýumurtga, 1 nahar çemçesi mayonez, 1 nahar çemçesi ketçup ve 2 diş sarımsak. Dört nahar çemçesi zeytun yağı. Buna bakar ýany hem ulanyp bilersiňiz. Duz, gyzyl wurç we gara wurç ulanyp men siz öz islen pirpirawaňyzy goşup bilersiňiz. 2 diş sarımsaky gyrgyçdan geçirýär. Ve ählisini gowy edip garışdyrýar. Hem de böleklen towuklarymyzy towusumyzyň içine goýup elimiz bilen gowy edip garışdyrýar. Towuklaryň hemme ýerine sowuslar gowy geler ýaly. We üstüni ýapyp men 4 saat haladenlikde goýdum. Isteseňiz bir gece öňünden taýýarlap ertesi gün pişirip bilersiňiz. Ýanyndan bu gede kartoşka taýýarladym. Kartoşkalar şular ýar görnüşde böleklere bölüp 1 saat soğuk suwun içinde saklaýar. Şonu kartoşkanyň krahmaly gowy aýrylýar. Üstüne duz, gyzyl wurç, gara wurç we narpyz ulanyp men 2 nahar çemçesi hem zeytun ýagyny goşup gowy garışdyrýar we öňden gyzyp duran 200 gradusly duhowkada gyzarýança pişirýär. Hem ýanyna salat taýýarladym. Soğanly salat üçin soğanlary inçejik görnüşde gyýýas, üstüne bir wowdok petruşkany hem dowraýar we gara wurç, gyzyl wurç, duz, şeýle hem sumak ulanyp, sumak has hem gowy gelişýär. Elimiz bilen gowy edip garışdyrýar şular ýar görnüşde. Towuklar 4 saat haladenlikde dynjyny alandan soňra ýörüýte şaşlyk pişirilýän taýajyklary, çöpçagallary towuklaryň aralaryna birazajyk boşluk bolar ýaly kendi kışdyrman şu görnüşde gowy edip düzýär. Ve isteseňiz men gyzyl balgar wurç, ýaşyl balgar wurçun hem ulanyp, pomidor hem ulanyp bilersiňiz. Şular ýa görnüşde hem taýýarlap bilersiňiz. Ören lezzetli şaşlyk bolýar. Öýüňizden satlyk bilen taýýarlap bilersiňiz. Ve tawamyzyň içine yarım stakandan biraz azyrak günewakar ýagyny goýýar. Ýagy gowy gyzdyrýar we taýýarlan towuklarymyzy şu görnüşde pişirýär. Orta otda pişiriň, kän uly otda pişirseňiz içi çyý galyp biler. İki tarapyny hem şular ýaly görnüşde gowy edip gyzartýar. Ve gapdandan men lavaş hem taýýarladym. Onun taýýarlanşyny indiki videolarda görkezmek üçin etip bolsa, kartoşkamyz hem gyzardy, şaşlyklarymyz pişdi. Men ýarysyny döner görnüşine taýýarladym. Döneriň sowusy üçin 4 nahar çemçesi gatygyň üstüne 1 nahar çemçesi mayonez goşdum we garışdyrdym. Lavaşlaryň üstüne ilki sowus, soň salat, kartoşka, soğan ve towuklarymyzdan hem şular ýaly bölekläp goýýar we döner görnüşine hem taýýarlap bilersiňiz ýa-da bolmasa ýanyndan ak palaw pişirip bu görnüşde hem ip bilersiňiz. Ören lezzetli bolýar. Tomaşa edeniňiz üçin köp sag bolun.